141-nji jelese 95-nji ýyldan. Abu Mähjen razyýallahu anhu Sakafi şonuň şoça atyndan batyrçylygyndan yslam hakynda çeken zähmetleriniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğlum, elhamdülillah gijeki jeleseler şu forum edama tapyp barýar. O biz şemmejegimize gerekli. Könelen aýdan kefi gerekli daşyň agramy ýok diýipdir. Wagty adam bir zadyň gerekliligini bilse, oňa zähmet çekmek hiç bir zat däl. Her zadyň ähmiýeti ynsanyň ýüreginde otursa, ynsan şoňa wagt goýýar. Wagtyndan, janyndan, malyndan şoňa sarf edýär. Näme diýip? Çünki şoňa ähmiýet gaýyl şu. Mowlana Reşid Ahmedi Gongohi rahmetullahi aleý şi Belujystanyň Darul Iftalarynyň aňyrsy şoňa barýar. Goşdy Darul Ifta bar, Zahedan Darul Ifta bar, Belujystanda bar, Horasanda bar. Şu Darul Iftalaryň aňyrsy şol Hudaýyň bendesine barýar. Ulamaýy Pakistandan. Şu bärdäki Mufti Gasymow, Mufti Zekerýaw, Mufti Halydow şu ulakalla şoň şägirtleri. Atam şo Hudaýyň bendesi bir gün bir murşidi Rabbanyň halgy zikrinde zadynda oturanda zikirden beter awadan gürrüň berip duran. Ýaňky murşidi Rabbany. Onşon kitapda çykarypdyr, men şoň kitapda okydym. Şoň beren gürrüňini Kitap edip çykarypdyrlar. Beter awadan gürrüň beripdir. Zikriň ähmiýetiniň hakynda, şuň gerekliliginiň hakynda. Şu oturyp, bir günde belli bir wagt oturyp Allah Taalany ýatlamaklyk. Bir zat ki biziň zindigimizde biz mänus däl. Biz namazdan soň 30 sa subhanallah, 30 sa elhamdülillah, 30 sa Allahu ekber diýip turup gitýär. Biziň öz türkmen ilimiziň arasynda bir mänus däl bizde bir hususy suratynda Biz oturyp, şu öz Hudaýyňy ýatlamaklyk, ol zady ki, Allah tebarek we teala Kuranda şoňa hatdu-hasry belli etmäpdir. Bäş wagt namaz diýipdir Hudaý teala. Ömrüňde bir tarap malyň bolsa haç diýipdir. Malyň bolsa zekadyň ber, ýoguň bolsa gerekkä diýipdir Hudaý teala. Ýyla bir tarap aradaý diýipdir. O-da sen garry bolsaň, palan bolsaň dagy şeraýatlar bar. Emma Hudaý tebarek we teala şu Allah özüni ýatlamaklyga gezek galsa, Ýa eýýuhellezine amanu Uzkurullaha zikren kesira we sebbihuhu bukreten we asila. Şu gadar şunlata täkit edip. Hatda hasyr ýok. Palança ýatlaň meni. Beý diýmäpdir. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler zenanalar Uzkurullaha zikren kesira. Allahny köpden köp ýatlaň diýýär. Beter kän ýatlaň diýipdir Hudaý Taala. Halyňky şu biziň öz zindigimizde şuň bir ähmiýeti ýok. Şu taýdan gerekli özümize adat bilen nefs bar, nefs. Nefsiň eýni bir çemuş atşy. Bir üstüne ol mindirmän duran at ýalak bir zat. Ol şoňa wagt goýmaly. Şu nefsiňi ýeňjek bolsaň, şoňa şoň ýeňmeli şony. Ýagny wagt goýmaly, özüň molzem etmeli. Oşa bolmaýar, meger özüňe zähmet bermeseň başga ýol ýok. Fe iza faragta fansab. Eger sen faryg bolduňmy dünýäň işinden, biziňki Pygamber salama hitap. Başdaky tebligatyňdan, zadyňdan, iliň hakynda çekýän zähmetleriňden faryg bolduňmy? Fe iza faragta fansab. Fansab diýen zähmetden gelýär şi, nasb. Kynçylyk bar, bunda özüň kynçylyk oklamaly. Oturmakda, oturyp Allatagalany ýatlamaklyk, zikr etmeklik ulakam bir döwlet. Şoňa bar özümiz adat bereýli. Hetmen namaz kamat diýende mesjide girmeli diýen gürrüň ýok. Öwünçäkden gelip wagt goýmaly da şoňa. Gelmeli 10 daga, 15 daga mahsus oturyp Allatagalany ýatlamaklyk. Asyl zikr näme diýýär? Asyl zikr şu Allah bilen pygamberiň aýdanyny ýaşamaklyga diýýär. Ol başga bir husny bar. Ýöne Hudaý tebarek we taala şu mahsus zikr etmeli diýipdir. Zikr etmeli diýipdir. Reşide Rahmeti Gongay rahmetullahi aleyh men oňa Murşid Rabbani aýtdym diýýär şi. Sen şu aýtýan zadyňa gawul at diýip zikr etmeli diýip aýtýarsyň. Biziň wagtymyz ýok diýdim diýýär. Ertden agşama darlyfda ýykylygly. Oturyp zikr etmäne biziň wagtymyz ýok diýdim. Haçan wagt tapmaly muňa diýdim. Azbeski meşgulyýet haýy dini isken. Omar Hudaýyň bendesi bir zat diýipdir oňa diýipdir ki, eger sen şuň ähmiýetini bilseň wagt goýarsyň diýipdir diýýär. Eger sen şuň ähmiýetini bilseň ki, wagan şu oturyp Allany ýatlamakly fatşy, fat lefzi Allah, Allah, Allah diýmeklik özi bir zikr. Hadysda gelýär, kyýamat kaýym bolmar ta zamany ki Allah, Allah diýen bar bolýança. Şoň özi bir zikr şoň jidägäne. Sen Subhanallah diýseň, şu Allany ullap, ullap, Allany gowy ullap ýatlamaly-la. Ýa Subhanallah walhamdulillah bir zat. Baýezid Bestami rahmetullahi aleyh bir gije birini gördi diýýär. Allany ýatlap oturan bir nigäbanyň biri, gyk-çyk edip bir zat edip, ýöne hemin töri bir zat. Ýöne Allany ýatlap, ýöne gyk-çyk edip beren bolmaly-la. Oň ýanynda diýipdir, bar şoňa aýt diýipdir. Bir gije aýlyk näçe alýar diýipdir, şu gije haky diýipdir-de. Näçe alýan bolsa alsyn, men şoňa barabar berjek, şeýdip Hudaýy ýatlamança diýipdir. Meň mahbubym diýipdir. Şupan Hudaýy ýatlamança diýipdir diýýär-de. Näme bu diýipdir. Oturyp-da zikr edeňde bir şowk bilen bir Hudaý talaň şu meň Hudaýyň da şo deň. Hemme zadyň şo, kalbyň urduryp duran şol. Fikriňi işledip duran şol, gije-gündiziňi getirip duran şol, ýagynyň ýagdyrýan şol. Şo ýagyn ýagmasa bilýäňmi sen näme bolar? Hemme kişi perişan. Şor çykypdyr diýýär, gaýran ýeriniň. Näme etmeli indi? Hemme kişi. Ahun molla hemme kişi üstün ýagyn ýagdyrjak bolsun. Kim ýagdyryp bilýär ony? Gurbanyň türkmeniň tertibi-de näme diýip, hemmesi beýlesi beýläli şuny. Pygamber aleyhisselam sünneti şu ki, ýagyn gerek bolanda Hemme erkek hem bar ýok çil çaga çykmaly ho düze namaz okymaly. Gurbanguly türkmen şol gara gazanyň gulagyny gyzdyrmasa nahar pişirmeli. Dogry pygamber saňa aýdany beýlesi beýle diýen ha. Şeýtmin nahar pişirmeli, iýdirmeli, ahun aga ämin. Kabul bolsun. Ýagyn ýagyn bolsun. Hudaý Teala rahmady giň. Ona-da berýär Hudaý Taala ýöne. Ýöne sünnet däl, tertip däl daşy. Pygamberimiziň tertibi däl. Ýagyn ýagmanda görüňiz enen Belüçistanyň ulamalary çykýarlar ho düze. Hemme kişi ýalbaryp şo otyrlar. Ýa Allah ýagyn ber diýip. Sünnete mutabyk bolmaly her bir zat. O zaman musulman doganlarym ýani söz mowzu başga bir atly bir başga bir çykyp barşym. Şu oturyp Allany ýatlamaklyk Zikr etmeklik. Özüňe adat ber bir çemizje tesbi, kän şark-şurk edip beýle şeýle et-de görünip durmasyn. Şo ýöne elinde bolanda ýadyňa salýar şo. Şo ýadyňa salýar. Elinde bolanda ýadyňa düşýär. Şu zatlary özümize adat bermeli biz. Şularda nagadar fazyletler bar. Pygamber sallallahu hadysynda gelýär-de, mefhumy şeýle, ki, biz şu wagt benden Hudaý Taala sadaka, biz Allahyň ýolunda sadaka berýäris şu wagt biz. Olarsa biri bäş çykarýar, biri on çykarýar, biri gazyrlap berýär, biri çigleýin berýär. Allahyň ýolunda sadaka berýärler. Eýni biz bendeler Allah Taala Allah Taalanyň ýolunda sadaka berişi ýaly, Allah tebarek we taala tarapyndan da bendelere sadaka bolýar her günde. We her kimiň hasby halyna görä, şoň ýagdaýyna görä Allah tarapyndan berilýär şoňa. We şu iň hemme ataýa bar, näçe milliard ynsan bar, we nagadarda musulman bar. Şolara berimleň içinden iňki güýçli berim, ata, bagşyş, sylagly, hormatly, erzişlisi kim diýýär? Bir kise gyzyl tapan diýmäpdir pygamberimiz. Bir däne madan tapan-da diýmäpdir. Ýene bir zat tabana diýmäpdir. Belki diýipdir, towfygy zikr berilse. Bir adama towfygy zikr berilse, ki oturyp Allany ýatlasyn, gezip ýaka Allah Taalany ýatlasyn, otyka Allah Taalany ýatlasyn, şundan aňyrda gyýmatly zat ýok diýen musulman. Onuň şu taýdan bar, şuny öz zindigimize getirmeklik beter bir möhüm zat. Allah Taalanyň ýatlamaklyk oturyp inşallah taala. O şu jeleselerden-de yzarlaýanlar, a näme şu jeleseler şu gelip otyrys, her günde bar, her günde bar, her günde bar, şundan, şu näme şu tagwiýeti iman şu. Tagwiýeti fikir, tagwiýeti ruh şu. Zol bolup durmaly şo. Şoňa näme diýip? Şula bir musekkende diý ki, maňa saňa urulýar Hudaý bilen pygamberiň kelamyndan. Mundan çykaňda-da musekkelde öwde teýýar. Tükände gyk-çyk bar. Öýe barsaň beýle, beýläk barsaň şeýle. Näp elinden çekip süýräp günäkärçilige çekjek bolýarlar. Neýin şu suratynda şoňda mukabylynda şu imanyýat bilen durmasak bar ahym. Ola adam näme etjekdi? Heläk etjekler musulmanlygy. Otam şu taýdan şi ähli din bilen oturyşmak, turmaklyk, hanybada bolup gatnaşmaklyk, dost bolup gezmeklik, gije dost bolup oturyşmaklyk, Ýoldaş bolup gezmeklik näme etýär şi? Biziň din-imanymyzyň hefazaty şi. Hiç wagtda özüňi üýşmeleňden kenara çekmeli däl. Şo Pygamber sallam aýtdyr, Ýedullahi ma'al jema'a diýipdir. Allanyň mededi nusrati jemaat bilen diýýär. Men şedde şedde finnar, jemaatdan üzülseň bar şu özüň, bir özüň öz başyňa gitjek bolsaň, oda düşersiň diýipdir Pygamber. Eýni möjek goýnuň ýekesini alşy ýalak, şeýtan-da bir adam jemden gaçsa, şony kakyp alýar diýýär. Onuň üçin jemden gaçmaly däden, jemden göwräni çekmeli däden. Be her nehwi dünýäň işini işlemeýän ýok ki, işlemeli dä diýen gürrüň-de ýok. Işlemeli ýöne şuňa wagt goýmaly. Ýöne Kuran öwrenip dur-da şo bilýäň. Näme şu wagt ineme wagt geçip dur tak gelip dur, gidip dur bilýäň. Şunda öwrenmeli şuňa wagt goýmaly. Kuran öwrenmäne wagt goýmaly. Ine şu ýasydan soň halal haramdan kelas bar. Eger şu zadyň han agahyň bolsa, köp agahyň bar. Agahyň ýok bolsa, şulara wagt goýmaly musulman dogan. Şuňa biz wagt goýmaly. Şu taýak nirden degil biziň kellämize? Ke biz 25 ýaşapdyr, 30 ýaşapdyr, 35 ýaşapdyr. Heý Kuran tökedemdak, şu taýak nirden degili? Ene atamyz bisawatda gurban muny. Ene ata am, oglan uşakda am. Indi şol taýagy oglan uşak iýmesin da. Biz öwreneýli. Hanym da gelsin bir täze öwrensin. Öwretdi ol ki elhamdülillah. Oglan çykardy bir täze öwretdi ol. Om şu bolýan nesli aýendeş. Dünýäni düzüp bolmaz. Emma öz dünýäňi özüň betenhaý özüň özüň düzüp bilýäň sen. Adamlaň hidaýaty biziň elimizde däl. Biziň öz hidaýatymyzda Hudaý towfyk bermese bar, biz özümizde hiç wagtda bar ahyn durup biljek däl. Onuň üçin özümiz gaýym durmakdan üçin bar şu şu zatlara zähmet çekmeli. Heýf dämi ahy men musulman bolup Hudaýyň kelamyny düşünmesem. Heýf dä şu. Allah bir zat diýip men Hudaýyň kelamyny düşünemok ony. Hudaýyň kelamyny düşünemok. Hudaýyň kelamyny düşünmeýände näme bolýar? Osam sen öz musulmançylygyňdan hoş. Razy. Onuň bir musulman gelip dogan soraýar-da. Men ne telewizion gözýän? Telewizion haram, telewizion haram däl ki. Emma şoň içinde janawarlar bar. Şoň içinde janawarlar bar. Şoň gözlemek nädir? Oň içindäki ýehudi. Ola Mesihiň filmi. Sen her namaz namazy üçin okymaly sen namaz üçin okymaly sen namaza namaz okaýany hoşlatar. Namaz okaýar. Sen namazyň özünde gaýryl magdub aleyhim ýaly gahry-gazaba salynan adamlar bar. Şolaryň ýoluny salma ol. Kim ýehudiler. Welezzallin, mesihiliň ýoluny salma. Ýehudi mesihi öýde oty. Öýde oty, haý sende çaý içýäň şo bilen. Ýa ajap zat aýtma diýip. Sary mowdaryň mejlisine aýlanyp gezip ýa. Bu-da musulman, gapdalda namazlyk dur, tagçaňsynda Kuran. Hoş, bula-da biz musulman. Ýa eýýuhellezine amanu, la tettehidul ýehude wen nasara awliýa, ba'duhum awliýa'u ba'd, we men ýetewellehum minkum, fe innehu minhum. Allah näme diýýär şu zady? Şu Kuran düşünmezlik şu betbagty biziň başymyza geldi. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la tettehidul ýehude wen nasara awliýa, ýehudileri, mesihileri dost tutunmaň diýýär. Dost bolýar, sen bir heftede görýäň, güne görýäň, agşam aýryşýaň kim sen dostundan. Emma ýehude nasara şu günki şu filmleriň üstünde bar-a, jozbuhana ada boluglar. Oňam bizde zendigide bereket ýok. Oň başyna bela gelýär. Hommal ahym aý güni sögüp kesýär. Bu gün sähet dämişdik diýip. Ol wagt ki musulman şi täalimi Kuranydan biz aramyz açyldy. Şu bela muşkilatly biziň başymyza geldi. On Hudaý te tembiýe etýär, düşündirjek bolýar. Biz o ýyldyzyň sylakly görýär. Bu gün ýyldyz palan ýerde demişdik. Tagsyr mende däl, tagsyr ýyldyzda. Ýene bela getirýär, ony oklaýar günüň başyna. Bu gün sähet dämişdik diýýär. Ýene bela getirýär, Hudaý düşünjek, meniň ýene şansym ýok diýýär. Emma ol wagt ki musulmanlar şu Kuranyň talymy bilen aşnamişdikle, Kurany ýaşaýar demişdikler şola. Allanyň mededi nusrasy şola bermişdik. Jeňgi Rumda, Rumyň jeňinde şu tada Bir galany muhasyr etýärler musulmanlar. Alty aýlap muhasyr etdiler. Hiç kim içinden çykaranaklar. Bir adam da çykarmapdyr içinden. Alty aýlap ol. Näme etmedi? Olar da içinde bir giň bir gala, ulakan-ulakan gapylar da bar. İçinde de ýaşamana ne kadar zatlar bar, näçe aýlap bar. Indi çären tökedi bir alty aýlap iýip içip ýatyrlar, çykyp bilenaklar näme etmeli? Ahyr bir ýol oýnadylar diýýär ýaňkylar. Mesihide ýol oýnadylar diýýär. Näme etmeli? Näme etmeli şuny? Bir zat etmeli şuny. Bular daşymyzy alyp durlar, çykaran Ondan şondan bir fikir etdiler diýýär. Näme fikir? Biz şudan bir öýlän namaz wagty meşgul wagtlary dehek kylyp ýene bir zat. Şo meşgul wagty diýdi, biz öz namysymyzy, zadymyzy gyz, zenan, gelin, oglan uşaklaryny, awadallaryny, awadallaryny bezäp, nimiloktorýan edip, yzyndan-da güruhe sazy orkes ýaňkyny Aýtdyrdyp, sürgürtam birden-de gapyny açyp, aýdym saz bilen birede oýun çykaryp gaýtmaly şoň häkiň üstünden. Ýaňky arabahaýy haşt esbäň üstünden oýun çykaryp gaýtmalylar. Bu-da pylança aý bärki ýapyly gapy sürgürtam birden şak edip açyldy ýa. Najur ses bilen. Şonda sahabalar bir şeýle gözledi diýýär, alty aý bäri gapy açylan aga. Birden-de gapy açyldy, näme boldy haja, süýr günortan, lap öýlän wagty-da. Şonda birden-de aýdym, saz, gyýyk-çyýyk aňyrdan gelýärler. Zenanlar oýun çykaryp gelýärler. Her kimde nebsi bar. Sahabalar birleşip şeýle aňalypdyrlar şeýle. Halid bin Welid radiyallahu anhu şu sähnäni görüp, derrew düşündi diýýär. Näme, näme şi? Näme etjek bolýar şular? Musulmanlary gafyl etjek bolýarlar, ne gaçyp çykjaklar, bir ýol açjaklar, gitjekler ýa hulasa bir taktiki jeňgi oýnajaklar. Şonda derrew atyna münüp aýat Kuran okydy diýýär. Şu sahabalar Kuran düşünýärlermişdik. Soran bar, ol Kuran teslimmişdik. Kul lil mu'minina yaguddu min absarihim we yahfazu furujahum zalika azka lahum innallaha habirun bima yasnaun. Ta sahabalar şuny eşitdiler diýýär. Dil göne towakla kynam, gyljal akam, ata mine akynam, olar dopuldy diýýär beýläk garşy. Olar bäri çykyp gaýtdylar diýýär, olar gala girişdiler diýýär. Piruz boldy diýýär. Aýa näme diýýär? Kul lil mu'minin, aýt eý Resul Huda şu imanly erkek adamlara, ýaguzzu min absarihim. Halkyň namährem görenlerine, namährem telewizionda gözläňde näme? Olar gaýtam telewizionda gözläňde rahat gözleýäň sen. Bärde gözleňde şaýat biraz sewamasyny gözüň gyýagy bilen gözlärsiň. Emma otada ýok, lap aňyrsyna geçýärsiň indi, nebsiň söýýän zady. Kul lil mu'minin aýt Resuly Hudaşy ummatyňa Ýaguzdu min absarihim aýt imanly adamlara, imanly erkek adamlara Ýaguzdu min absarihim namährem görenlerine gözlerini ete oklasynlar diýýär Allah Taala. Eýni şu kitap zenanlara-da bar. We kul lil mu'minati ýagzuzna min absarihinna Aýt Resuly Huda imanly zenanalara namährem görenlerinde ýagzuzna min absarihinna öz gözleriniň bazysyny ete oklasynlar. Olar şo Kurany çürüpdirler, şo mebna bilen olar baryp Kuran güne ýaşapdyrlar. Allanyň mededi, nusraty şolar bilen bolupdyr. Allah Allah balam işikdir. Onuň Hudaý Taala olaryň zindigisinde bar ahim medet beripdir, nusrat beripdir diýýär. Şu taýda musulman dogan şi jelsahaýy dinini özüne lazym tutmaklyk gerek. Taki maksat näme biz imanymyzy saklaýly. Imanymyzy goraýaýly. Pygamberler iki pygamber bolup gelipdir-a. Şo pygamberleň ulakan wezipesi nämişdi? Şo pygamberleň ulakan wezipesi musulmanlary musulmanlygynda saklamakmyşdy. O kafirler hem etjek bolsa jüdägäne bir gürrüň. Pygamberiň ulakan wezipesi şu musulmanlary musulmançylygynda saklamak. Ol halal, haram, öýle, şeýle, şerigat, mekruh bir zat, pygamberiň ulakan wezipeleriniň biri. Ol indi kafirler musulman bolmaz, jüdägäne bir mesele musulmanlar. O zaman şu taýda inşallah taala özümiz we şu imanyň kabilen ruhy näme etmeli? Tebliğ etmeli. Her ýerde bolsaň aýt. Aýdyp diý, gulak asmasa gulak asmasyn. Sen aýt, kim üçin aýtýaň? Sogap üçin aýtýaň. Sen Allahdan paýyňy alýarsyň-da. Her haýsymyz esas mesulyýet etmek gerek. Diniň gabalyny, maňa saňa berlen nowaşy, ine kim bizde öler gideris. Ha, bizde ölersek bir näçe ýyl soň gürrüň ederler, palana şeýdip ýazdylar bolar. Eger yhlas bilen dursak, şoň yzy bolar durar inşallah taala. Oňa şo elli bir zähmet çekmeli. Ýatan ökde im ýok. Ýatan adama diýinler, şu zähmet isleýär bilýäňmi? Malyňdan, janyňdan, wagtyňdan öňçe hotsazy, ondan sonra digeran sazy inşallah. Näce inşallah taala. Doga edeliň Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.